Beýge galsaň düşman boljak tapylar. Puluň bolsa dostlaryň köpeler. Kyn günüňde hemme gapy ýapylar. Ýalanyçda gowy etmek kyn eken. Bir söz bilen insan gowuny ýykarlar. Gowy geýinmeseň pestit bakarlar. Sada bolsaň ýersiz töhmet ýaparlar. Ýalanyçda ýaşap gelmek kyn eken. Tıyılacak bolsaňyz diýirkä syýlan, ölenden soň aglamaklyk gerekde. Aglamaň ölen soň ýüregiňiz gynap, boşagyny gowy dökmek gerekde. Diýirkä ýanyny bolun hormatdan, bitirip ýumşuny geziňizden hyrmatda, peýda ýokdur gaharlanyp gezmekden, ýykyp ýumrup zyňyp döwmek gerekde. İlkä saglyk bersin Allah'ım her kime, musulmanlaryň gözü ýaşdy gezmesin. Başarsaň derman bolun derdine, iş işden geçen derman gerekde.